Salam, Atavatan TV YouTube kanalının mehriban tomaşaçylary. Atavatan TV'de saýlanan habarlar. Habarymyzyň 2024-nji ýylyň 13-nji fevralyna aqsanyna. Türkmenistanyň wekiliýeti Dubayda geçirilen bütün dünýä hökümet sammitine gatnaşdy. Ýewropanyň Täzelenişi we Ösüş banky Türkmenistanda 22 taslamany durmuşa geçirýär. Türkmenistan Günorta Afrika Respublikasy özara saparlary guramak meýilleşdirilýär. Altınafır Moskvanyň Lokomotiv topary bilen ýoldaşlyk duşugyny geçirer ýaly habarlar size ýetirýär. Mehriban tomaşaçylarymyz, gelingini bolsa habarlarymyz bilen has giňişleýin tanyş bolalım. Türkmenistanyň wekiliýeti Dubayda geçirilen bütün dünýä hökümet sammitine gatnaşdy. Birleşen Arap Emirliklerine iş saparynyň dowamında Türkmenistanyň Daşary işleri ministri Raşid Meredowyň ýol başçylygyna Türkmen wekiliýeti bütün dünýä hökümet sammitiniň mejlisleriniň işine gatnaşdy. Netijeli siýasat sessiýanyň çäklerini eden çykyşynda Raşid Meredow dünýä birleşiginiň jogapkar agzasy bolup, Türkmenistanyň dünýäniň ähli maksatlarynyň durmuşa geçirilmegine goşan ýurt hökmünde ileri tutulýan garaýşlary boýunça çeşmelerini we hereketlerini anyk kesitleýändigini hemde amal aşyrýandygyny beýan etdi. Şu nokta nazardan Uly Gara baglanyşygyny we durnuklugy berkitmek ýaly uğurlaryň ähmiýeti görkezilip, Türkmenistanyň başlangyjy bilen soňky 10 ýylliklarda Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň durnukly Uly Garadaky atly kararnamasynyň kabul edilendigi bellenildi. Şunun bilen baglykda durnukly Uly birikmesiniň global atlasyny, global energetika howpsuzlygy we durnukly ösüş boýunça hyzmatdaşlygyň bileleşigini döretmek we durnukly ösüş üçin 2030-njy ýyl üçin gün tertibiniň ileri tutulýan uğurlaryna esaslanyp, ykdysady geçiş boýunça ähli maksatnamany işläp düzmek teklip edildi. Ýewropanyň Täzelenişi we Ösüş banky Türkmenistanda 22 taslamany durmuşa geçirýär. Häzirki wagtda Ýewropanyň Täzelenişi we Ösüş banky Türkmenistanda umum bahasy 24 million euro möçberine 22 işçiň taslamany durmuşa geçirýär. Senagat, oba senagat we sowda ulgamlary amal aşyrýan taslamalaryň ýüz göterimini düzýär. 2023-nji ýylyň 31-nji dekabrynaky ýagdaýa görä Ýewropanyň Täzelenişi we Ösüş banky Türkmenistana 87 taslama maýa goýdy. Bank ýurdun ykdysadyetine goýan umumy maýa goýumlary 324 million euro diýip çaklanylýar. Ýewropanyň Täzelenişi we Ösüş bankynyň Türkmenistana gönükdirjek ferişdeler 311 million euro bolup, meýilleşdirmeň ýüz göterimi hususy sektora gönükdirilýär. Türkmenistan Günorta Afrika Respublikasy özara saparlary guramak meýilleşdirilýär. Türkmenistanyň Gazagystanaky ilçisi Batyr Rejepow Günorta Afrika Respublikasynyň Türkmenistanaky ilçisi Seypela Metyus bilen doşdy. Bu barada Türkmenistanyň Gazagystanaky ilçihanasynyň resmi saýtynda habar berilýär. Taraplar iki ýurduň arasyndaky iki taraplyň hyzmatdaşlyk gatnaşyklary barada pikir alşdylar. İki ýurduň hökümet we işewer düzümleriniň arasyndaky özara saparlary guramak meseleleri aralyp maslahatlaşyldy. Şeýlekem halkara guramanyň çäklerindäki gatnaşyklary boýunça pikir alşyldy. Diplomatlar şeýlekem iki dostlukly ýurduň diplomatik wekilhanalarynyň ýol başçylary derejesinde iýbiderli iş alyp barmak netijesinde gazanylan iki taraplyň şertnamalaryň iş ýüzünde durmuşa geçirilişine sin berdiler diýip medeniýet beýanatyna belenip geçilýär. Altınafır Moskvanyň Lokomotiv topary bilen ýoldaşlyk duşugyny geçirer. Aşgabatyň Altınafır futbol kluby Russiýanyň Premier Ligasyna çykyş edýän Moskvanyň Lokomotiv topary bilen ýoldaşlyk duşugyny geçirmek barada ılalaşyk gazandy. Bu barada demir ýolçylaryň medeniýet gullugy habar berdi. Çeşmede habar berilişine göre ýoldaşlyk duşugy toparlaryň Birleşen Arap Emirliklerine geçiriljek okuw türgenleşik ýygnaşygynyň çägine guralar. Oyun 16-njy fevralda Aşgabat wagty bilen saat 18:00-da başlanar. Altınafır 12-nji fevraldan 2-nji martgacha Birleşen Arap Emirliklerine okuw türgenleşik ýygnaşygyny geçirer. Ýazgyly Hojagelliýewiň şägirdleri şol okuw türgenleşik ýygnaşygynyň çägine 4-nji martda başlanjak Türkmenistanyň çempionatynyň täze mewsümine taýýarlyk görmek üçin bir näçe ýoldaşlyk duşuklaryny geçirerler. Mehriban tomaşaçylarymyz, saýlanan habarlarda size ýetirmek bilen habarlarymyz şulardan ibaret. Şeýlekem ýurdumyzda bolup geçen täzeliklerden ilkinji bolup habarly bolmak isleseňiz, Atavatan TV YouTube kanalyny iýerlemege dowam ediň. Özüňize gerekli peýdaly maglumatlar almak isleseňiz, Atavatan Türkmenistan halkara jurnalynyň atavatanturkmenistan.com saýtyndan okap bilersiňiz. Gepleşiklerimiziň indiki sanyna görüşýänçek hoş, sag bolun.